Duşşuga Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Türkiýanyň, Pakistanyň we Gyrgyz Respublikasynyň hemde birnäçe degişli guramalyň wekilleri gatnaşdylar. İş duşşugyna haretlere konteynerli daşymaklygyň ähmiýeti barada aýratyn çykyşlar edildi. Duşşugyň dowamyna hyzmatdaşlygy ýokurlandyrmak babatda pikir alşmalar boldy. Hemde Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygynyň düzümlerine döredilen mümkinçilikler bilen giňden tanışdyryldy. Ýokary netijeli häsiýete eýe bolan bu duşşuk geljekde de döwletleň arasyndaky gümrük işi babatdaky hyzmatdaşlyklary ýokurlandyrmaga uly tergi berer. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygy bütün dünýä gümrük guramasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň neşe we jenaýatçylyk baradaky müdirliginiň bilelikdäki konteynerli ýük taşymalary gözegçilik boýunça maksatnama atly taslamasyna gatnaşmak bilen beýik halkara taslamadan gelip çykkan wezipeleri doly ýerine ýetirýär. Ýurdumyzda konteynerlerde ýük taşymagyň hukuk büniadyny berkitmek, halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Şoňa görä soňky ýyllarda ýurdumyzyň çäginden konteynerli ýük taşymalaryň möçberleri epesi ýokurlandy. Halkara çäranyň ýokary derejede geçirilenligi üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde arkadaly Gahrman Serdarmyza duşşuga gatnaşyjylar öz alkyşlaryny beýan etdiler.